Assalamu alaykum hormatly video görüjüler. Jaly sesimin agdalary. Şeýle bir söz bilen bugünkü gepleşigimizi başlaýas. Şahir aýdypdyr, dünýede bir zadyň anygyna ýetdim. Ol anyk zat asla takmaýyn näl, zehinliň elinden zehinin almak, zehin size zehin goýmak mümkin näliýe. Ol elbetde gaty 4 setirden ibarat bolsa da üýtgeşik setirler bolmanam zehirli bolmasaň zehin uýup bolanok, zehinli bolsaňam zehinni alyp bolanok. Ine biz şu sözler aýtmak bilen kim maraşýar gepleşigimiziň buň sanyna kim madur etýäňiz? Siz az howlukmaň. Men häzir aýtşak. Biziň iň gysyk aýdymçymyz Batyr Muhammedow. Biz internetiň üstü bilen Batyr Muhammedowlara mehmançylyga barjaklygymyz barada aýdypdyk. Batyr Muhammedow elbetde ýanky gysyrak häsiýetleriniň balygy üçin öýüne dälle bizi Mar şäherimizde ýerleşýän Lälezar bazaryň garşysynaky usta sazana dukanyna çagyrdy. Biz şonda da dukanyny ýypdyramyzak, geldik, gaýda gowzatlar gördük. Gowy saz urallarymyz bilen, aparatlarymyz bilen bilelikde Batyr Muhammedow bilen kim maraşýa gepleşigimizi ýazmagy makul bildik. Ilki bilen men Batyr Muhammedow barada size gysgaça gurrun bereyim. Batyr Muhammedow 1984-nji ýylda Mar welaýatynyň Murgap etrafynda doguldy. 96-97-nji ýyllarda Mar şäherindäki Töre Nobatywyň ýürütülüşdirilen sazçylyk mektep internatynyň dutar çalyp aýtmak uğruna okudy. 2007-nji ýylda Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asyry bäýatleşiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan diýarymyň ýeňjisi boldy. Şeýle de Batyr Muhammedow 2017-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamlady. Üstünlükleri beslep. Innem häzir ýörüte hormatly video görüjüler, sevgili video görüjüler, jaly sesimiň agzalary Batyr Muhammedowy video operatorymyz ekrana getirýär. Batyr Muhammedow sizi hoş gördük. Meşhur aýdymçymyz. Jaly sesimiň agzalarynda. Sağ olun. İlki bilen Gamarjan saňa, baba Gamar Bäşimiz diýip tanýarlar meni Gamar diýip. Gamarjan, ilki bilen saňa köp sag bolsun aýtjan. Kovalap tutup men getirdim. Sonra wagtapdyk geldik. Soň galberse näme canly sesim kanalyň agdasy Batyr dostlar köp sag bolsun aýtjan. Şu wagt tapyp ýerete men arada gepleşik taýýarlaryp maslahat etdik. Köp sag bolsun aýdýar Batyrjan sana. Ýene-de şunky sanyňyzyň himayetkäri ussat sadan dukanyna da köp sag bolsun aýdýar. Köp sag bol. Batyr Muhammedow. Derä telefonu ýapyşýar, şu gepleşe elinde telefonu ýapyşmasaň bolýardyr. Ýa, maşallah aýdymçymyz da şoň bilen ýazg etmek kynmyşdy bize. Dogrusyny aýtsak, hormatly video görüjüler, siz bize kommentariýa boýunça ýazdyňyz. Sebäbi gitarasyny gotdyp, ýörüte gitarada bir näçe aýdymçylar internetde goýanmyzda Batyr Muhammedowyň ogadan aýdymlaryny goýduk. Şondan näram kän wagt geçdi ol Batyr Muhammedow jaň sesimde goýulmady. Şoň sebäbini soraýaňyz bolyn. Sebebi Batyr Muhammedow ilki özüniň ýollaşçylyk edýän Şirwan Perde estrada aýdym saz topary bilen ilki bilen täze ýetip gelýär, täze el bayramçylygy münasibetli düşürilýän filmde boldular topary bilen. Şoň üçin biz bu aýdymlaryny goýup bilmedik de şoň zordan tutdyk. Oňa ýumurlamasana diňle, maňa jaň etmediňler, näçe tany nemeňe bolly, ýazgylaňyzdan bolýar, jaň etmediňle, o zatlar öň bolan zat ol. Jaň etseňem men bar ýany, oň ýalan sözlemede. Ha, mende günah ýok diýjek bolýanda. Yo, men çağırsanız gelýän ýyjak. Ha, doğru. Çağırmadyň. Näçe nirde ýadyňyz, bilen haçan ýadyňyz. Ýani ýok çağırma o zatlar hiç. Ha. Ýa-da gideli bärde gerek. Ýa-da dogam. Bolýar. Ýa-da aýdyp. Ikimiz söýüş durmal kamera onda diýer. Bolýar. Batyr Muhammedow aýrymar sonra inşallah hemme zat bolşýal goýarys. Batyr Muhammedow ilki bilen siz barada, sizde mehman boljagyňyz barada bizi ýörüte aýtdyk. Şoň ýene telefonda gurulýar. Men garaşyp durmalar jaly sesim agzalary şunu ýalaýdym bilen gepleşik ýazmakka terwet kyn. Ýene siz hem sabrly bolun gepleşdim goýdy. Toýda gazalyandyrlar başga hiç adamda. Ýa-da bir gysy bardyr, şoň soraýandyr biri. Hawa şeýdäý men gidip. Men barıp bilen bu şeýdäý. Böyle.
Bolmy indi şonu bezuk ya öçürsen bolanok. Bezuk oluyor, öçürsen bolanok. Öçürsen bolanok ýöne bezukda bolmaly. Bol ýa gepleşime dowam edýär. Kef güýsür almasak bären aýyrmasak bolanok. Onu özümüz bileriz. Batyr Muhammedow. Ilki bilen sana beriljek sorumy, näçe sana Batyr Çapay diýilýär? Men seni hormatlap Batyr Muhammedow diýip gepleşik ýazyp durnaly. Öňümden çykan adam Batyr Çapay. Kommentariýada da Batyr Çapay diýip ýazylýar. Bolýa. Bu soru güýsürçe jogap berjek bolýan olyn. Şu gaýtamyz ok bolýar. Batyr Çapay diýilýäniň sebäbi Murgawy Trawnyň men ýaşaýan köçämiň şu wagt ady Maltymyl köçeti ýöne köne ady Çapaýew köçeti. Şoň üçin şu köçede ýaşaýanym üçin Çapaýdaky Batyr, Çapaýdan Batyr şeýdem Çapay Batyr diýip atdylar. Ýylyňlady atyň soýdy ýa. Şoň üçin hem ýylyňlady ýyl goýdy. Şoň üçin hem şu adam Batyr Çapay diýseler Gatymyň ok. begenýän. Ha, bolýar begenýän. Köçäň hormatlaýanda gadyň Ben batyr. ovadaşdam, men köçedeşdim. Umuman biziň owamyň adyna Çapay diýerler. Şoň üçin Çapaylar üçin şu gepleşe diýip bolýarmy? Yo, dur. Diňe çapaylarda bärde ýürüýte bize soraglary bererler. Gazagystanyna, Türkiýede okuyan taliplerimiz Maykopda, Eýranyny, Türkmenliň bir näçe soraglary bar. Şoň üçin olara degişilmek barlar. Gelin ikinji soraga geçelim. Näme üçin ogurluk aýdym aýtýaňyz? Şuna jogap bermesek bolanok. Men şuna kän bagşylamy jogap berdi-de şuna ýa. Ähli diktorlaram şu bagşylar pes etmek üçin şuňa sora berýär. Ha, sizem özüňizi ýumorlaýaňyz. Bolýa. Men bu sora özümçe jogap berjek. Ýöne şu jogap diňe men pikirim. Şu diňe men pikirim. Beýleki bagşa degişilläl pikir. Hiç kime de degişilläl. İsteseňiz radyleşmän bilersiňiz. Bu dogry ýa ýalňyş däl. Bu diňe men pikirim. Oğurlamanam aýdýas. Ine men awtorski sağlam söýdem ödüm aýdymlanmam häzirsi. Sanap beriljek bir näçe aýdymlan bar. Kän, juda kän. Oğurlanmadyk aýdymlarym ýöne näme üçin oğurlap aýdylýar. Ine meselen men kompozitor bolan bolsam da, ine men bir saat öğretsem, şonu meselen bir aýdymça aýtdyrsam da, şol aýdymça türk aýdymça bolsun, türkmen aýdymça bolsun, ine men saat öğretdim diýjek. Men kompozitor bolsam. Mesal üçin gammaram aýdymça bolar. Gammarny şol aýdym aýtjak, bilam alsa ine belli bagşy meselen. Aýtdy şol aýdymy. Ondan dinläp bir türk aýdymça aýtsa, ýene bir arab aýdymça aýtsa, ýene bir hindi aýdymça aýtsa, mene begençek. Bir belli bir saat belli bir hen dürlü dillerde aýdylmagy mene şo saady döreden kompozitor beğendirmelim kadiýär. Sebäbi birinciden şunu aýtmakka men bir zat aýtmalim da oğurlaýaňyz sözi juda ýalňyş hem gödök söz. Oğurlamyz o, göçürýär. Bu nädir? Orça aýtsam, почему вы копируете diýär orçlar. Воруете diýär. Oğurluk bolanno kimdir birini aýtman, bildirmän gidliň almak bolýar. Biz onu gidliň edemiz o. Biz internetde goýýas. Dinläp bilýär. Olaram goýdy. Şon döreden şol saady şol eseri döreden şahyram, kompozitoram şonu dinläp bilýär. Biz onu gidlämiz o. Gidleseň ana ol oğurluk bolýar. Oğurlamyz o, göçürýär. Dogry. Göçürýär. Ödümde geçirýär ýöne şol kompozitor Batyr özüň aklap bildiňmi şu an? Yo, aklamok. Men diňe men oğurlamok. Ha. Ýöne şol oğurlamok diýende. Göçüremok. Ýene men ödülge geçirdim. Şol saady ýaňam aýtdym, men düşündirip bilim pikirimi. Şo saady döreden adam, şoň eýesi nägelelik bildirmeli, bildirjek bolsa, ol dinleýijiler bildirmeliler. Dinleýijilere hiç kim zorlap dinleden o. İsteseňiz dinläp bilýäňiz, istemeseňiz şol aýdyma buna mysal üçin plan aýdymçy türkden ýa bir arapdan göçürip dirläýdi-de ýapyp goýber. Hiç kim zorlap dinlemeýär. Şo ýurdun kyn dinläýär. Oňa hiç zorluk ýok. Ýöne paka dinlenýän wagty, paka biziň ýurdumyzda öz toýlamyzda, bayramlarymyzda, baramyzda plan aýdyp beräýdi diýen adam şol bilýär, şol aslynda nirden alnandan bilýärdi, emma şol aýdym aýdyp beräýdi diýämi? Diýmek, şoňa şol gowurýan aýdymyny öz diline, türkmen diline dinlemek diýmek ýakymly. Oňa hiç kim zorluk eden o. Oň özü ýakymly, özüne dinläp gelýär, şoň üçin alýar. Şoň üçin göçürmek diýilen zat şoň üçin galan okup kadýar men aýtdymça. Eger hiç kim dinlemeýän bolsa göçürýän aýdymny, onu bir wagt galardy bu zatlar.
Böyle batırın durun bir burcama ta köprak özüňiz akladyňyz. Ziýan ýok ýöne batyryň bir dadyny gorlaýan aýdym düşnüklüdür ähli milleti, aýdym düşnüklüdür ähli dilli de ol haýsy diliň aýdym bolsa da ýürege ýakyn bolsa. Bular perewodçyk biz diýjek bolýar-da, ýa-ki perewod etýär türkmen diline geçirip bolýar, gollaýar. Ogurluk däl eken, perewodçy eken bular. Batır Muhammedow ikinji soraga geçeýin men. Näme üçin yani eşiklerinde şekilli aydımlarda da filmlerde gatvyr üns berýär. Şu geynu meselesinden ähilek şon seni aýratýyn. Ona da jogap bereyim. Giyinmek meselesinde men pikirimçe giyinmek diýlen giyinmekde men pikirimçe 3 tane düzgün bolmaly. Eşik ýyrtyk bolmaly, eşik kirli bolmaly, hapa bolmaly. Eşik ütüksiz bolmaly. Men diňe şoň bolup etdi. Galan adam ödüme udobny diýilýär orça. Ödüme takmış giýýär. Isteseňiz. Ýene bir zat aýdyp geçesim gelýär. Juda hukman aýdyp geçmeli men internet sahypalarymda hatta telefon SMS-de kän bir toýlarda bayramlarda kän berilýär sonra näme üçin itseriň ok, näme üçin plan hilgeýlen ok, näme üçin plan ýalgeýlen ok diýenler amma şoň üçin men stora jogap beresim gelýär. Ýa-ki bira üstüne gulup etýän. Ýa-ki üstüne gulup etýän. Ütüklü bolmaly, hapa bolmaly, hawa düşündüm. Biram ýyrtyk bolmaly. Ýene bir zat meni Türkmenistana galy bersede goňşy döwletlerimizden ýa-ki tana geçen ýurtlaryň içine Özbegistan amma ýene de ýurtlar kän Hudaýa şükür dinlenip meni tanadan aýdym eşikdäl. Klibamda aýdym tanatdy. Olam hemmen bilşim diýär ýaşy drama aýdym 2007-nji ýylda şowluk bilen ýaga geçirildi hem dinleyijilerimiz şonu dinlänne ine häzir görüp bilersiňiz da häzir montajda goýun şunu. Şo ýaşy dramasynyň bir parçasy edil sanymyzyň şu taýyny bir parçasy gysgazyk şu ýaşy dramasynyň şol görülen klipde şekilleri ýetemeli o şekillerinde onu bir bayram çykdy. Näçinji ýyllarda aýtdym? 2007-nji ýylda aýtdym. Ana şonu aýtdym. Ana şondak eşim görüň men şu adam ondan gatary ýetmişdi. Yo men şu adam utanmak şöleşegem. Ne köp kişi aýtdy, ay näme üçin şonu diýip kulağımda gepsinlay, am ya ne dostum ya inim. Ya näme üçin bir goýja geýnenem bolsaň gowy boljak eken. Ýok. Ne hilenenem bolsam şolaýdym şon ýaly bolardy. Men pikirimçe oldyga men pikirim. Ana men birinji tanadan aýdym. Ondan soňky has dinleyijilerimize ýakyn bolup dinlenen aýdymlarymyň birem Gülnar Ataýew bilen bilelikde ýerine etiren Nedir Yusufowyň aýdymy bolmaly. Opera diýip aýdym. Ana onu da toýdan düşürdik. Onam halk tarapyndan boldy. Onu da kasırmalak kılam dälmeli ýa-ki bir atly bir hala geçildi däl emma şonu dinleýärler. Eşik rol oynana. Bul eşik diýen okda Batır Muhammedow formatda dinleýijiler eşik bilen işim ýok. Ýene sunuwatyň aktyorskiň bolmaly, bir obrazyň bolmaly. Aýdym. Şurýan aýdymlan. Aýdym çiň aýdymyň dinlemek. Bolýar. Hormatly wideýa görüjüler. Batır Muhammedowyň egin eşik giymek meselesindäki pikirini dinledik we hemmämiz tamaşa etdik. Ýene bir soraw, ýöne bize sorawlar kän, hemmäňe de ýazyňyz. Turkiýe döwletine okap beren taliplerimiz bar, ýokary bilim alýarlar, sag bolun. Gazagystany, Özbegistany, Maykopdy, Eýrany, Owan Islam Respublikasyny türkmen ogonmaz ýartyr. Şunu ýalar hemmesiniň sorawlaryny goşugrak bir meňdeş sorawlary üýşürgrak berýän ýene bir soraw. Näme üçin Batır Muhammedow? Näme üçin ýokary derejeli kaçystywyny klipler düşüraňok diýär. Ýa-ki eşinde de aýtdyň, gaňalyň oýun tejen aýdymda da aýtdyň kaçystywyny däle pesiýäler. Gowny ýetenok menden gat görmesen, şu meňle de uşak bolup dursun. Ýakymlyrak soralar ýokmy? Ýakymlyragam badyr. Bolýar, muňa da jogap berin. Kaçystywyny diýlen söz ine siziň dilinizde, şu wagtky ýaşyň diline kaçystywyny söze jogap beresim bilen, ýa-ni eşik barada jogap berşim bilen şu sorağa jogap berşim meňdeş. Sebäbi meni ýene bir aýtdan mehriban dinleyijiler meni dinlemeýän, men görmeýänlere de değişleşi dedim. Hiç kime doğruluk ýok, hiç kime doğruluk dinlenen ýöne. Men tanalmama, men belli bolmama sebäp bolan aýdymdan hiç dem ýa-ki siziň diliň aýtsyň ýa kaçdyny däl. Bilmedim näme üçin men şonu
kaçtın etmeli hata edem o. Durna elbette. Sebebi bir döwürde ene adyny atlandyrıp oturmaýan bolan ýanky siziň diliňizde içinde kaçtyny klip düşürýän klip makerimiz bar. O adyny aýdyp oturmaýan. Şoň ýylyna 2 ýyllap düşdüm men. Bir klip üçin. 2 ýyllap ýylyna düşdüm, ýalbardym, kaçtyny klip etip beräý. Olam etip bermedi. Söz berdi ýöne etip berýän ine men sana gaty klip. Olam etip bermedi ýöne. Şonun men şol ulanydım sawursun aýdasmele. Ya şonun ýene men bir sapa galdymda. Sebebi men dostum bir aýtdy sen diýdi 2 ýyllap şoň ýylyna düşýän çaň diýdi. Şu 2 ýylyň dogamyna diýdi. Kaçtyny del kliplerden näçe tanyny düşürip bilerdiň diýdi. Emma olum biri ýankyň ýaşlyk dramasy ya opera ýaly ýa bir küý täpsini bilen. Şolar ýalyrak klipler bolup halkymyň gollan olsa sen hasam dinleyijilerden has köp sawursun alardyň. Çem bir kaçtyny klip etjek bolup men ýydyma düşüp bermedi. Ol diýmedi ony, başga bir dost. Ha, başga bir. Sen şol olanyň ýydyna düşüp berdin açan näler ýalbaryp berdin şol etip beren ok sana. Ine bu nerçek ertireceklen 2 ýyl gatken da 2 ýyllap sen şoňa ýalbaryp. Luçe sen edi biz kaçtyny klipden 10 ýyl düşüp. Ha. Öňkün ýaşap ýolundan göre berdiler. Şoň üçin men pikirimçe bu diňe men pikirim radileşmany bilersiňiz. Meni Batyr Muhammed edip tanalan ene men patpiskamdaky ähli dinleyijiler ýene bir ekse sawursun aýtýan. Men dinleýän mehribanlar hemmäňe de doňçuklam dostlam hemmäňe sawursun aýtýan. Men dinleýän mehribanlar siziň hijiňizde men kaçtyny klip bilen ýabyr üýtüş keşkilen tanalmadym. Şu sadalygyň men kirimçe xridar bolmalym kady. Entek sadalykdan ziyan çeken ýok diýjek bolýar. Adam öz bolşuny bolsa bu kady. Köp sağ ol. Batyr Muhammed, köp sağ ol. Ben sen bilen alalaşýan ýene bir soragy bilen häzir aýdyma geçýär. Mümkin bolsa şu telefonumy heläge diýär ýöne gepleşýärmiz. Ýok, maňa da soralar bar. Ha, onda da soralar. Ýöne bize ýazmaly diýip aýdypdyk bolýar diýen ýok. Nähil nahar gowurýan? Çaltaydylyan sonra uyan ki yarım saate çekberler cevabı. Pomidordan edileni hemme daha da var yani. Gowursunlar, salon etsinler. Soğuk edip versinler. Soğuk tapar. Pomidor. Onda da ödün pomidor yal gıdıladı hele kelim böyle. Kim başın halayam? Kim başın halayam? Bu sonra aşk Türkesmel var plan başın halayam. Aydım o var yani. Aydım çoğu var ama. Onu haytaydım mı var? Aydım çip, buraydım go yerine yetirdi. Şu an dinlerdi yani. Ağlavam bilyan, begenmem bilyan. Edil belli bir yerini saylan. Belli bir. Kim bağışçılarla gatnaşýan? Derhal cevap vermedi. Kim bağışçılarla gatnaşan ýok diýsen çalt dolarym kadiýe. Sebäbi gatnaşmaýan aşym ýok, Hudaýa şükür. Hemmesilenim gatnaşýan. Haýsyň adyny aýtsaň Hawwa diýiljek. Hemmesiň telefon nomeryny maçanlaşýar, ýazýar. Ýöne başagaýlyk bilen edil barşyp gelişilýänler at içinde. Sağlaňyz kim düzüp berýär? Sağlamy Ahad Sadyk fiýadýa. Ataşmaý bilen kän işleşdim. Aşgabatda göç gitmänkä. Indi Aşgabatda göç gitdim. Bir ýyl aradaşlykdanmy, näme ýetişemdi ok ýöne ataşanyň kän proýektlerin üstünde matlaşýar. Diňe telefona gawatlaşýar ýöne. Kän ataşmaý bilen işleşdim. Şu wagt edil Didar dostumuz bilen işler kän diskatýa işlendimleri. Şoň ýöne. Ahad Sadyk fan tanaýan o saat kompozitör. Ýene de bir daşar ýurt bagşylardan halaýan haýsy. Ony daşar ýurtly taliplenme diýär. Daşar ýurtly bagşylardan ýap ýaly. Hiç kimi aýra goýup, hiç kimi beýle goýma. Sebäbi belli bir bagşyň gowurtun şoň hem aýdymy gowurlýandyr, on ýaly menne aýbylaýdymy. Belli aýdymy gowur. Aýdymy gowur. Aýdym gowursa dinleýäni bäh, kim aýtdy gady ýydan ilk aýdyma baha berýän, gowurýany soňundan kim aýtdy gamyn niýe? Plan aýt. Ha, bu aýdyp durady. Batyr Muhammedow. Sözlerini kim diýär aýdymlan? Sözlerini öňüne ödüm dip. Ýene köp aýdymlan belli bolan aýdymlan muňa hemmesini ýene ýalym ödmedim. Ýöne şahirlerine işleşen. Serdar Orat bilen işleşen. Murad Ömrüň sözlerini aýtýan. Kitaplardan aýtýan. Garşyňda oturany daýdym okmy? Duran sen kim şahirler näme diýdin täden berýän? Aýdymlan sözleri kimler diýär? Kim ýaly? Sen aýdym sözüni ýadam ok. Gowurýan şahir diýen olsaň sen ýerdim. Gowurýan şahirni babam bir bäşim gowurýan ýöne, ine dogrusyny dogry aýtmaly. Sözleri aýdyma geçirenden köp agyr ýöne edil goşga komakda gowurýan.
goýa diýen. Köp sag bol. Ýöne sen Men sözlemede aýdan bir näçe aýdymlaňa ýyllar orlady, ýene köp sag bol. Gabat getip özüm. Biz men özüm reklam etjek bolamok Batyr ýolu mumman sonra ýa men goýup geçjek bolum bol ýatdym da sen men sözleme aýdym. Gelin onu hormatly izleýärler. Şaýda Batyr Muhammed Fäder öz agdalary siz üçin canly sesiň agdalary üçin bu aýdymlarynyň bir näçeleri bilen gepleşigimiz dowam etýär. Улетают последние птицы, осыпается с клёна листва, и боимся не знать столетия, что уже наступает зима. Потускнеет фонарь в той аллее, пожелтеет последний листок, отсыреет скамья в той аллее, где когда-то горел огонёк. Отсыреет скамья в той аллее, где когда-то горел огонёк. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и вообще не любить. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и не любить. Чайки громко взымают над морем, все сильнее бушует прибой. Все готово для Нового года, только быть тебе, как прежде, одной. Потускнеет фонарь в той аллее, пожелтеет последний листок, отсыреет скамья в той аллее, где когда-то горел огонёк. Отсыреет скамья в той аллее, где когда-то горел огонёк. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и вообще не любить. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и не любить. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и вообще не любить. Ни друзей, ни любви, только легкий роман. Он растает опять, как вечерний туман. Не хочу и не знаю, как дальше мне быть. Может, просто забыть и не любить. Может, просто забыть и не любить. Может, просто забыть и не любить. Batyr Muhammedow. Köp sag bolun. Taşar ýurda aýdymlaňyda gitarasyny oturnaky. Aslında sen çağırmadın, sen gitaradan soň aýdymlangan moýmadyň awajan sesiň awaya dawalaşdyk biz ya biz aýtmadyk ya biz aýdanlarsa sen başagy boldun. Şoň üçin hem gitarasyny oturnan owadan aýdym äder ýerine getiren. Yeni hıyal başta bugün, yağmur yağar daşta bugün.
Yağmur yağar daşta buğun Yüreğimin ataşdalığın Duy sen bana düşte mehrim Duy sen bana düşte mehrim Yüreğimin ataşdalığın Duy sen bana düşte mehrim Duy sen bana düşte mehrim Yanarın Yanarın, yanarın Adın işte mehrim Adın işte mehrim Söyürün, söyürün, ah söyürün Seni yüreğimi yaşta mehrim Seni yüreğimi yaşta mehrim Elem bollum gödülen uçun Şemal bollum ay yüdülen uçun Şemal bollum yüdülen uçun Aydan bollum dillen uçun Adın işte mehrim Adın işte mehrim Aydan bollum dillen uçun Adın işte mehrim Adın işte mehrim Yanarın, yanarın, yanarın Adın işte mehrim Adın işte mehrim Söyürün, söyürün, ah söyürün Seni yüreğimi yaşta mehrim Seni yüreğimi yaşta mehrim Adın işte mehrim Hormatly izleyijiler, Batır Muhammedov bilen dagramda dowam edýär. Aslynda Batır Çapay, men Batır Çapay diýjek saňa her gede Batır Muhammedov diýip wagt alyp durmaz ýaly her bir soraw köp wagtymyz alýan, biregem wagtymyz çäklendirilen. Ýene-de ýazmaly aýdymçylarymyz, senden soň aýdymçylarymyz, kärdeşler olaň hemmesine gogorýan diýdim. Şoň şeň ýene bir näçe sorawlaň üstüne durup geçelim. Türkmen aýdymçylardan kim gowaýdy? Ýokary ýerine ýetirjiligi talap edýän aýdymlary ussatlyk bile ýerine ýetirjiligi talap etse onunum geçip gidip aýdyp bilýän aýdymçy kim? Bu sorawa diýene özüm jogap berýär. Falan aýdymçy gowaýdy. Falan aýdymçy gowaýdy diýen pikire hiç juda gödök ýalňyşlyk hatap edýär. Sebäbi her bir aýdymçyň dinleýişdi bar. Egerde plan aýdymçy gowaýtýan bolsa, onu beýle aýdymçylar dinlenmezdi. Dogry. Bir aýdymçy dinlenerdi. Ol mümkin näme? Bizde näçe tan aýdymçy bar? Diýmek, hemmesem gowaýdy. Ol aýdymçyny gowaýdan okdyp deňemek, men pikirimçe ýalňyş. Messi bilen Ronaldo'dan deňän ýalla. Messi gowaýnýar, birim aýtdy Ronaldo gowaýnýar. Olaň ikisem gowaýnýar. Olaň ikisiniň hem öz jan söýler ýetip. Dogry. Ikisiniň hem. Şoň üçin aýdymça medir şonýar. Senin Messi'ni gorýan Ronaldo'ny. Messi. Ana gördün saylaýar eken ödem aýdymçyň saylany. Messi ikisini hem diýmeli. Batır Muhammedov men soraglaryna şunu ýalra oglan diýip aýtdym başda. Gelin bolýar, diýişýän Batır. Ikimiziň sonra gepleşiň bilen ters bolaýmaz diýer. Bolýar Habib mi Conor diýerler. Häzir täzeden uçtursaň belki Conor alar. Most ýalňyşlyk bolanda belki. Ýöne Habibiň hem Conor'yň hem öz jan köýleri ýetdi. Hormatly izleyijiler, biz Batır Muhammedov şu sorawla ýüzlenýär. Batır, ýanky dünýä ýyldızlary spordyň oglanlaryna agdap şäherde kalypalyk ýol ýadyma düşdi. Şäher taýýarlaýaňyzmy? Ine go soraw. Yaman kän garaşdym şu sorawa. Şu sorawy yaman ýerlikli berdiň. Sebäbi maň adam internet sahypalarymda adam öýüme gelip hem jaňa dem şu soraw kän berýärler, enatalar berýärler, oglanlar gyýlar. Şu sorawdam hökman jogap beresim belä bolam diňe men öz pikirim radylaşman bilersiňiz ýöne maňa şäher bolas gelýär, oglanlar gyýlar diňe maňa däl. Ýalňyşlyk diňe maňa däl. Mehriban aýdymçy ýyllyk bolas gelýän ýigitler, gyýlar hemmäňde ýüzlenýän mehribanlar. Aýdymçy boljak bolsaňyz, halipa tutunjak bolsaňyz, şägird boljak bolsaňyz. Bir zat aýdasyň beýle. Edil özümde misalym
edil özümde getirjek misaly. Men halipa, men agam Wepa. Ol bir tanalyan aydymçy däl ya, özüm aydymçylyk ýol bilen giden oglan däl. Ýöne şo men halipam. Halipa sözi näme? Maňa birinciden halipa diýseler, başlaňy edil hapa söýen ýa haram halipa sözi. Sebäbi men entek halipalyk derejesinde juda ir. Men halipa däl, men özüm şäherdim. Ýöne halipa diýmek, men pikirimçe inni 20-nji asyrda Hudaýa şükür döwrümüz ösdi. Görüň nähil mümkinçilikler bar. Şu wagtga görýän aydymçylaňyz, olan halipaň şäherdi diýen aydymçylaňyzy sorap görüň, hiçdem şo halipaň öýünni öňüne ösüp şoňa şäherdi bolan däldir. Belki bir ikisi bardyr ýöne. Oňa ýa-ni halipalamyň wagtam ýok. Ol maşgala bilen ýa-ni toýlan bilen aladanyň oňa wagtym bolan. Şoň üçinem şäherdi bolmak üçin, halipa tutulmak üçin internet va telefon va SMS va maňa jaňadyň SMS ýadyň maslahat soram men berer. Nädip aydymçy bolmaly? Aydymçy bolmak üçin näme etmeli? Juda aňsat soram. Aydymçy bolmak üçin ses ýadylar studiýasyna barmaly. Sesini şo ses ýazdyrýan kimem bolsa, şoňa bir aydymda, 2 aydymda aydym aýdyp görkelmeli. Ondan senden aydym aýdyp biljekmi, bilmejekmi şol bolan aýdýa, şo studiýada işleýän bolan. Ondan soňra näme maslahatyňyz bolsa, belli bir ýerden öz hormatly ýa-ni aydymçyňyzdan maslahat alyp bilersiňiz. Onuň telefon bilen mak bolýar, öýüne barmak bolýar. İstenik ýagdaýda bu Canly sesini bilenem. Dürlü mümkinçilikler bar. Ine canly sesin peredaçan bilen mak bolýar. Başsyny islenniňize biziň canly sesin peredaçamyz, biziň internet saytlarymyz, men galybersi el telefonu men üçin açyk mehmanlarysy maslahat beren Bolýar. nähil ýollanýarym, nähil şol. Ana şonum halipalyk belli bir derejede halipalyk ukadiýan sebäbi soň şol bolan şogyz men maslahatym bilen başlap soňundan özi kämil aýdymçy bolandan soň maňa Dogry aýdypsyňyz diýerdi. Awa Batyr halipam men birinji diýse, Onu bolýar. Dogry maslahat bermek. Awa hökman halipa bolmak, ýanynda oturdup bärin beýdwayt diýmek däl, kadem biziň şu wagtda döwrümüz. Batyr 5-den sonra wany saňa 5-siniň hem jogabyny ýa hawa ýa ýok gysgaça aýtmaly. Bilemek diýsem bolýar. Bilemek diýsen geçäýäris. Saham bilmediň zagara şo eser. Bilemek. Bolýar. Gowurýan aharyň dero aýtmaly. Pomidordan taýynan islenik zat haýlaýan. Pomidor ýene bir gelek. Islenik zady. Bolýar. Gowurýan firman. Ýok. Hemesine bolýar. Bolýar. Ýok. Ola hemmese mişin zady. Gelin bilen ähli tanışdyň, ýaman gysga aýtmaly. Söýüşdim. Toýda. Digen toýda tanışdyň bolýar. Bolýar. Ana, taşeryur talipler gelin bilen diňe toýda tanışdy. Ýa-ni biz sorap durmaz, toýda tanışypdyr. Özüňde halamayan häsiýetiň? Özümde halamayan häsiýetim Ýaltalyk. Köpetden. Batyr ýaltadym sen. Hakykan jan sete kän çagyryasy bizi güna karajak bolup dursun da muň üstü bilen. Batyr Muhammedow saatsyz görünüşine şu wagt aýdym aýdyp ber. Näme şu durşuňa? Sakyt çalmalylar, goýmaly. Dünya gelip yer basıp gün görse adam, ene ata yağışı yaman bilse parkın, rızkı bilen bersin Tanrım beren zadın, her kim alar haktan payın nesibesin. İydim aydın. Sanılgıdır ömrüm dostlar, Tanrım bizi çın dostluktan ayırmasın. Duşuşmalı, şirin arzu, umutlarda, bu yollarda. Vakti gelse yoktur alaç, hoşlaşmalı. Bu gıytkacık ömür bilen, yaşlık bilen. Çok sağ olun. Batyr Muhammedow saatsyz görünüşini aýdym ýene. Batyr Muhammedow saatda aýdym bilen bile dowam etdiler. Hormatly izleýärler, canly sesle hiç ile saatsyz görünüşinde de dostlugy çagyrýan aýdymy Batyr Muhammedow ýerine ýetirdi. Özüňize mene görüp dursunuz, biz siz üçin şeýle zatlar edýäs. Siziň hemmäňiziň söýgüli wideo görüjlerimiz, biziň agdalamyz janyňyz sag bolsun. Batyr Muhammedow, söýgü diýip näme düşünýän? Juda geňişleýän soraw, söýgü diýip iň mukaddes, iň gerekli söýgü
hükman her bir insana bolmaly sevgi, vatana bolan sevgisi. Hükman. Duygulan bege sevgi, sevgilen bege vatana bolan sevgi. Ene bilen toprak bir meňzeşdatdyr, şunu unudanlar baýnamazmışlar diye. Ene bilen toprak, watan bir meňzeşdat da ejetini gowurýan adam watandan gowurur diýdi. Ýat ýurtda şa bolanan öz ilinde geda bol, ýa-da ilinden aýrylan, ýaryndan aýrylan ýedi laglar watandan aýrylan ölüýünçe ay dogry gatgolla ýa. Şoň üçinem men pikirimçe sevgi şu dünýäni Institutda okutda bu şoň üçin dogry jogap berýär. Dünýäni döretýän, şu dünýäni ýaradyjy, şu dünýäni gözelleýji. Şu dünýäni gözel etýän sevgi. Sevgin hemme dat görüp bolýar, ondan görmek gerek. İnşaat Şu oturuç näme? Şu oturuç ýatan adamyň kärne bolan sevgisi. ay sağ ol. Şu mikrofonlar näme? Şu mikrofonlar şu mikrofonu Bağışlar üçin döretin. Firman öz işine bolan sevgisi. Wat biziň edip oturan işimiz näme? Dinleýijilerimizde bolan sevgimiz. Şolar üçin wagt kanatlandyrıp bulan sen kanatlandyrıp bular gıdıklandyrýan soragulary, gıdıklandyrýan aýdymlary ýerine berýär. Şoň üçin hem sevgi, ana şu sevgi. Näme çağıňyz we batyryny şu maşgala barada geldi. Kolum bir edim ma. Kolum atlary Ululum ad Arafat. Arafat. Arafat o Mekke Medine'deki secde dağının adı. Arafat. Onun çoğulum ad Alham. Elmidama Alham'ı coşup dursun. Hükman aydım sağda değil. Durmuşa olan, maşgala olan, sevgi olan Alham'ı coşup dursun deyip Alham. Kiçiğilim adım. Ecem adını daktık. Onun adı Aydırsın. Eceşim diye. Bolýa, Batyr Muhammedow sağ minnetdarlyklar ýaz. Inni dinleýijileriniň bir soragy bermeli, janly sesimiň üstü bilen sen dinleýijilerine soragy bermeli. Aýratynam şutaýda dogry ýazdyňyz, her ýerde okuyan taliplerimiz da bilen Kahraman arkadaşımız siz için ulukan mümkünçülükler dörediye talipler, nirilerde alım almak, bilim almak, yukarı alımlı, bilimli olmak. Bu arada bizim meşhur şahirlerimizin biri şeyli diye, yolların içinin ömür belendi, alma tarap ümzük atılyan yollar, ömrünü alıma bağış eden insanın günahı gözüne tutulyan neler şoň üçin alımlı olun, bilimli olun talipler. Mehri övüz ve yine bize qoğuy, gutlugları bilen sizi gutlaýa. Ken berde sanasak ähli talipler sizi barada özleriň soraglary biz olan diýen soraglarynyň 99 götürümini goşurak berdik ýönüni siz bulara sorag bermeli. Dinleýijiler Türkiýede okuyanam bolsa, ýagny şutaýda Maykopdan ýazanlar bar, Iran, Gazagystan, Özbegistandan, owany türkmenlerden ýazanlar bar. Kim bilse sen ýerite bu wagt bayranga uğradyp bolýan mümkinçilikler bar da, Türkmen poçta çapar we ýa bolmasa kartyň üstü bilen bayranga gowşuryp bilýän, pul bayrak bolsa, sen sorag berýän, şol beren soragyňy kim dinleýji birinji bolup bilse we kommentariýa gepleşigimiziň şagyndan goýulan güni bilip ýazsa, şoňa Batyr Muhammedow sowgat bermeli, özüm ardanlar gymmat sowgat bermeli. Bale. Men berjek soragy. Telefon bir diýäými? Men berjek sorum jogaby dogry ýalňyş däl. Gyzykly. Sebebi dogry ýalňyş da gyzykly. Plan ýonyň ýalňyş diýilenok. Hemme berjek jogabyňyzam dogry. Ýöne içinden özüm gyzykly dogry has gyzykly hasaplanymy man sowat uradan islenik ýurtda bolsaň. Soraw şeýle. Sorawy dogry belli keçeli bir toýda bir belli tanalyan adyny aýtmaýyn. Tamydalamadyň bir berdim şeýle gowurdim şo sorawy. Maşgala gurulandan soň şo maşgalaň berk bolmak üçin, şo maşgalaň ölünçe ayrılman bile ýaşaşmak üçin iň gerekli zat. Bir sözlemden ibaret. Jogap şona ýöne bir sözledem jogap berebilirsiňiz, bir sözlemde de jogap berip. Batyryň özi ýaly giň işlerem jogap berip bilersiň. Maşgala gurulandan soň şoň ömürlük gitmek üçin bu soragyňa da sözler aýdasym belýär-de, ýaş galara ikisi bile tapyşyp
Soňam bile hormat goýşyp söýüşüp garran çağım ikisi deňje çöküşüp yan yollaşdan aýyrma. Şunyal oğdan goşky setirlerlerden berip bolýar. Batyr Muhammedow köp sag bol. Batyryň şu soragyna hemäňizem öz pikiriňizi aýdyp jogap berip bilen hakykan jogabyň dogry ya ýalňyş diýip bolanokda batyryň yani mineniyeti bilen pikir bilen gavat gelen adamy batyr hökman islendik ýurtda bolsaňyz özüňizi uğratmak mümkinçiligimiz bolmasa ena talaňyzda ýakyn hosarlaňyzda geliniňizde söwür ýaryňyz bardyr. Kimem bolsa Batyr Muhammedowdan alyp elters we onuň kommentariýa ýazarys. Ine Batyr Muhammedow gepleşigimizi jemläp barýas. Ýygy-ýygydan aydymlary janly sesime janly görnüşine de goýup durarsyňyzmy diýen soragy nähili jogap berjek agdalan üçin. Yok, manip jogap berdi. Şoňa gaty inanmaň, sebäbi gitara sunugundan soň negden aydymçylaň öýlerine mihman bolup negdenlerle üýşürip geldik boly arasynda şu bir elini öçürse men tapamak. Şoň üçin özüňiz kommentariýaň üstü bilen elini öçürme Batyr janly sese ýygy-ýygydan goýup duruň diýip öz kommentariýalaryňyzy ýazyň diýip maslahat berjek. Muny täze aydymlarla dinlejek bolsaňyz. Innem dinleýijilerine gowy arzuwlar bilen gowy aydymlaň bilen gepleşigimizi jemläp ber. Sawal. Inni şupursatdan peýdalanyp ähli dinleýijilerime mehribanlar, çigiler, dowanlar, dostlar, mehriban käbeler, mehriban enatalar hemmäňize şupursatdan peýdalanyp jany sesim kanalymy bilen hemmäňize işiňizde, maşgalaňyzda, okuwňyzda uly üstünlükler arzu edýän goý janyňyz sag bolsun. Elmedama güllebesýän watanymyzda, asuda, owadan ýurdumyzda sunwatymyzyň, medeniýetimiziň hak honar, gahrman mehman arkadamyzyň saýasynda hemmäňiň ojagyda diňe çağa gülküleri ýaňlanyp dursun, aýdym saýaň sesi ýaňlanyp dursun. Men sunwatyma, men aýdymlaryma, men döredijligime berýän bahaňyz üçin, men dinleýäniňiz üçin, men gollaýanyňyz üçin, maňa wagtlar ýaly soralar berdirýäniňiz üçin, meni tondurtyrýanyňyz üçin sizde köp sag bolsun aýdýan janyňyz sag bolsun. Elmedam bilen aratlaşykda bolun, hem de täze aýdymlara garaşyň. Ana, täze aýdymlara garaşyň. Batyr bu arzuwlaňa sen dinleýijileň däillerim goşularmy kadiýan Batyr şeýle. Bu umman Batyr alça oglan. Batyr Muhammedow, sizle gepleşigimiziň ahyryna janly sesimiň döredijlik topary we ýürüýte ýurdumyzyň hemme sizin kärdeşleriniz, işdeşleriniz, kursdaşlaryňyz hemmäňizden bir-birek bilen tanışdyk, maslahat soraşýaňyz, işleşýäňiz özümiz şon ýaly. Şoň üçin her bir ojakda, her bir aýdymçy bilen şon ýaly gepleşikler taýýarlar ýöne sizin janly sesime. Täze aýdym bolsa da ilkinji bile dinleýijilerine getir biz bilen maslahatlaşyp şol aýdymy dinlämäge mümkinçilik töredir. Ýygy-ýygydanam bizden daşlaşma entek ýene şu gepleşigimiz bilen soraglar düzüler. Ýene bir näçe gedip gepleşik ýazmagymyz mümkin. Ondan saňa da gepleşigimiziň ahyryna men janly sesimiň döredirjil topary bilen minnetdarlyk bildirýän wagt tapanyň üçin öýüňde däl şu dukanyna usta sadan dukanyna wagt tapanyň üçin sadanlaryňa da biz mikrofon almana gelim. Mikrofon almana gelim şu taýdaga watlaşaýarlydyň diýen. Köp sag bol, minnetdar. Alyp barýan işiňde sunutumyň hak honary gahrman arkadamyz gizlik iş etsen ullukan üstünlükler, bayraklar, terpaýlaryny berýär, şaterpaýlaryny höwrü köp bolsun. Ýene de gelecekde ullukan at gazanan artisti, halkymyzyň halk artisti diýen atlara da münasip bol. Şaterpaýlaryny höwrü köp bolsun. Oň üçin köp aýdymlar dörep bilen janly sesimiň üstü bilen ýetirip durýar we dinläp durýar tele ýaýlanmamyzyň üstü bilen hem saňa alyp barýan işiňde ullukan üstünlükler hemra bolsun. Şonuň bilen mehriban adamlar Batyr Muhammedowyň en soňky jemleýiji aýdym bilen kim maraşa gepleşigimizi inniki ýazgymyza çenli jemleýär. Bizden daşlaşmaň. Hoş, sag bolun.